Pähim paýgas ummany magtumul Praga ýylynyň her bir iş gününi üstünlüklere beslemek Aşgabat şäherindäki Paragat tutudy kärhanasy üçin asly däwe urly. Bu toplumda taýýarlanýan ýokary hyly ekologik taýdan arasy önümler tarpejileriň uluslegine eýe bolýar. İşin esasy uğur bilen utgaşyklykda köşeli harit nişanly şöhlatlaryň önümçiliginiň ýoly goýulmagy köp uğurly işleriň oňy netijesidir. 30 goly şöhlat önümleri Awstriýanyň, Germaniýanyň enzamlaryny öndürilýär. Ýokary hyly önümçilik detkallarynyň Awstriýanyň hünärmenleri tarapyndan işe girdilmegen belliärlikdir. Önüm üçin derel bolan et hojalyklaryndan satyn alınýar. Elinetden taýýarlanýan şöhlat önümleri ýokary hyly bildirilýän talaplara dol laýyk gelýär. Bu önümler ýurdumyzda naýbaş hasaplanýar. Şöhlatlaryň Ýewropa ülümlerine laýyk gelýänligi hünärmenler aýdýarlar. Köşeli harit nişanly şöhlat önümleriniň her günde 2 tonnadan gowrak öndürilýär. Isleň köpelmegi bilen öndürilen şöhlatlaryň möçberi ýygyderli artýar. Häzirki zamanyň kämil enzamlaryny öndürilen önümler azyk bolşulugyny döretmekde ören möhümdir. Bu ýerde öndürilen döwrewap milli önümler ýylatyň toý taçaklarynyň bedegine ugrulýar. Önümçilik bilen utgaşyklykda hyzmatdaşlar bilen detlapdan ulalaşyklaryň baglaşylmagy işleriň ýokary netijesini üpçün edýär. Bu sadlaşyň önümleriň sarpejilere bökdönsiz ýetirilmegine uly ähmiýeti bardyr. Önümleri içerki bazarda bolşýaly, sevtiň ýurtlarynda da isleň barha artýandygyny hyzmatdaşlygyň derejesi tasdikleýär. Ýurdumyzyň senagat taýdan ösüşiniň ýokary depkine eýe bolmagy köp taraply işler bilen berk baglanyşyklydyr. Şunda daşar ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleriň öndürilmegi esasy gur bolup durýar. Şu ýörelgäni baş maksat edilýän Aşgabat şäherindäki Paragat tutudy kärhanasyndaky işleri ruh belentlik maksusdur. İşleriň köp uğurly häsiýeti toplum üçin baý tejribe toplama mümkinçilik berdi. Hemije gödegde bolup täze belentliklere gadam goýan kärhana işlerini döwrüň talabyna görä amala aşyrmak bilen deşli önümleriň bolşugyny döredýär. Eksport bagatdaky mümkinçilik artdyrýar. Daşar ýurt hyzmatdaşlary bilen bilelikde içki serişdeleri taýdynda öndürilen önümler azyk bolşulygyny döretmekde ören möhümdir. Ýokary hyly milli önümler arka daly gahrman serdarymyzyň azyk bolşulygy boýunça ketgitlen wadipelerine laýyklykda elýeterli bahalardan ilata ýetirilýär. Ähli wagtda islegleriň öwrenilmegi netijesinde öndürilen önümleriň hyrydarynyň köplügi beýik kärhananyň işiniň ýokary netijesini tasdikleýär. Ýerelende aýtsak, geçen ýylda hususi kärhana tarapyndan ýokary hyly önümleriň köp muktary öndürildi. Kärhananyň Pähim paýgat ummany magtumul Praga ýyly üçin hem uly meýilnamasy bar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösdürmek boýunça durmuşa geçirýän özgertmeleri beýik hususi kärhananyň işgärlerini täze uly üstünlikler ruhlandyrýar. Paragat hususi kärhanasynyň işgärleri döredilýän şeýle şertler üçin gahrman arkadamyzy hem de arkadaly gahrman serdarymyzy hoşalyk sözlerini aýdýarlar.